Çağalyk. Durmuşymyzyň iň süýçi wagty. Iň gyzykly pursatlar çağalykda dörýär. We elbetde arzuwlar hem. Arzuwlarymyz biz bilen bile bolýar. Şol arzuwlara ýetmek üçin anam, umyt, höwes, ihlas bilen hereket etýäris. Arzuwlarymyza ýetmek üçin özümize ýol saýlap alýarys. We bu ýolda bir näçe kynçylyklardan geçýäris. Dogry. Käwagt biraz ýatyarys. Emma ýeňilmelerligimizi bilýäris. We anamly ädim etýäris. Diýerler, iň uly bagyt arzuwlaryň hasyl bolýanyny görmekdir. Bir wagt çağı ýüreginden çykan ol kejejek arzuw bugün durmuşyň mazmunyny görýär. Ol başgaça bolmagy mümkin hem däl. Sebebi iň uly üstünlikler kejejek arzuwlardan başlanýar. Türkmen halkynyň iň uly gymmatlyklarynyň biri bolan Günnagary, Gülmatary birleşdirýän beýik ýipek ýoly. Ata-babalarymyzdan bize miras galan bu ýipek ýolyny bugün biz hem olaryň ýoluny eýerip, haritler eltip bermek hyzmatyny ýerine ýetirýän häzirki zaman kerwenlerini ýoly goýdyk. Türkmenistan döwletimiziň 5 welaýatynyň ähli ýerine eltip bermek hyzmatyny döretdik. Müşterileri hoşal etmek, tez eltip bermek, haridi abad ve arata ýagdaýda eýesine goşurmak. Biz bu günlere ýetmek üçin uzak we külpetli ýollardan geçdik. Kargo alysary ýakynlaşdyrýar.